Amul Qala şäheriniň köne oturumly ýaşaýjylarynyň aýtmaklaryna görä, bu ýerde derýa boýuny otursalar-da, derýa hanasyny ütgedenden soňra adamlar suwsuz götenipdirler. Şäheriň hökümdarynyň bolsa şadadalyň gözügi diýen owadyn gyýdy bar eken. Hökümdar gyýdyny sorap gelenleri hiç hili galyň salmandyr. Oň bar talaby Jeyhuny eýdini öwürmek bolupdyr. Ýöne gyýdyň söz aýdyjylary näçe jan çekselerem baş vermedek derýany boyun egdirip bilmändirler. Şäherde şa gyýdyny ýürekden söýýän bir ýigit bar ekeni. Olam derýany öňkü halatyny öwürmäge jan çekýär. Jeyhun bir wada täze çekilen akawaň uğru bilen gidýän ýaly etse-de tiz bögüdini ýumrup raýşyny ýykypdyr. Ussa ýigit şonno da bir işden el çekmändir. Gyýdy uçursuz söýgüsi oňa güýç gaýrat beripdir. Aşyk ýigdiň ihlasy ýokardaka aýan bolupdyr. Şeýlelikde ol bir düýüş görüpdir. Uslu ýigit düýşünni salgy berilişi ýaly derýaň kenaryny berkidip şäheriň gala diýwaryna tarap 4 sany ullukan ýap çekýär. Şondanam galany gurşap alan baglyga suw barypdyr. Galaň hökümdary gyýdyny ussa ýigide durmuşa çykarypdyr. Bu toýa galaň ähli ýaşaýjylar çagyrylyp, toý bir näçe güne çekipdir. Şol ýaplardan akýan suw şäheri bagy bostanlyga büräpdir. 4 ýapdan şähere suw gelip, şäheriň öňkü çärjew ady gelip çykypdyr diýilýär. Bu ad 4 ýap diýen manyny anladypdyr. Däli Jeyhuny bolsa, şondan soň Amy derýa, ýagny Amulun derýasy diýilip atlandyrypdyrlar diýen pikirim bar.